بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى بغشك ثمث شيخ أبو بصير الطرطوسي حفظه الله لا إله إلا الله شرط لدين كتابه بونكي الجق ثقامل لا إله إلا الله ثذنون dördüncü şerti. Yani her bir la ilahe illallah diyen adam ama kâvır etmeli, diymeli zatları var. Yani bir dille diyenin peydası yok. Hükmani suratta şu dille sözler ama kâvır şartları esasında değilmeli. Şunun dördüncüsünü ama dördüncü şartını alıp. Geçen kitap aklamada üçüncü şartını alıp doğru değil mi? Alımını bilmeliydik. Şu sözde düşünmeliydik. Ve sonra bir kitap şu üçüncü şartına değişli zatlardı. Bugünkü alacak dördüncü şartımızdan as-sidqu vel ihlas. Her bir şu kelime-i şehadanı aydıp İslam'a giren adam, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip kelimetin çok İslam'a giren adam şu sözü çın yüreği bilen diymeli. Düşündün mü? Yalan bilen diymeliler. Adamları ağırlamak için, Müslümanları ağırlar. Düşündün mü? Malını, mülkünü saklamak için diymeliler. Sıdık deydi şu, çını bilen diymeliydi şu. Ve şu tanrı da neyme? İhlas bilen diymeli. İhlas dediğin arasta, çını bilen arasta diymeli. Yani çını bilen arasta dediğimiz neyle? Yani kâvir adam yalandan niye, kâvir adamım neyme arasta diyene. Ne hilek manida oluyor be? Kâvir adam yalandan niye? Yani dille diye, yönü neyme şu diyen adını ananına. Yönü Müslümanın gözünü çöp atmakla için niye? Kâvir çınnan diye, şunun mu yönü? Niyeti arasta Allah için neyle? Niyeti neyme? Riya için, göz için, düşündün mü? Nifak için böyle. Şunun için her bir şu sözü diyen adam halisan lillah arasa Allah'ın arzalığı için ve çını bilen aytmalı. Düşündük mü? Ama bir adam neyme şu sözü aydanla yalandan aytsa ya da iyil göz için aytsa, riya için aytsa, avra için aytsa ol adam kelimetin çoğrunluğu sebeple yani namaz okuyanlığı sebeple ol adama Müslüman değil mi? Şimdi şu adam çını bilen aytyan adam näme hükmani suratta näme üç ağdasam çını bilen aytmalı. Üç ağdas çını bilen aytmalı dediğimiz näyle? Yani bir adam eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen adam yüreği bilen çınnan şu sözü anlanmalı. Düşündün mü? Aksamus sıdık dedi ulamalar. Yani doğruçuluğun näme çının bilen şu sözü aytmaklık näme üç görünüşlü oluyor. Şu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözün çının bilen aytmaklık näme üç görünüşü var. Birincisi çın yüreğin bilen aytmalı. Yüreğin şu sözün doğruduğunu anlanmalı. Şu sözün manisini anlanmalı. Çınlığını doğru kabul etmeli sen yüreğin. Hakikatliğini, çınlığını kabul etmeli. Yani bir Allah'ın ibadeti hakkallığını, bir Allah'a ibadet etmeliğini, Allah'dan başka hiçbir zata ibadet etmelilerini, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hak peygamberdiğini, insan peygamberdiğini, alem cahani la ilahe illallah çağırmakla için uğradılan peygamberdiğini, şuna yüreğinden çından inanmalı. Ve dilin bilen hem diyende çından diymeli. Çının bilen diymeli. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. İyinin gözüne çöp atmakla için diymeliler. Yalandan diymeliler. Çının bilen diymeli. Ve bedenin hem amal bilen tasdiklamalı. Şu söz haçanla dille çından ve yürekte çından dille çından aydılıp yürekte de çından kabul edilenine amalın hem amal, bedenin hem amal bilen tasdiklamalı. Dedim her bir ağzağın näme kabul ediş şartı var. Dilin näme çından diymeli, çını bilen diymeli, yüreğin çından kabul etmeli ve beden amal, bedenin hem näme amal bilen tasdiklamalı. Bir adam şu sözü dillen dili sünnet çını bilen deyse, yüreğim çından kabul etse yok, bana ol adam amal edemeli. Şu sözün näme talabına layık yaşaymalı, Allah'ın ibadette birlaymalı, şirkten, kufurdan, sahipten aymalı, namazda durmalı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini tutmalı. Ana şonda biz bilýär şu adamy näme sözüni kelime-i şehadet sözüni çını bilen aydypdyr, çını bilen anandypdyr.
Emma näme iş yüzünde şu sözü layık yaşamadan, şu sözün talabına layık amal etmese, ola adam näşe la ilahe illallah diýse danim onun la ilahe illallah sözüne näme inanılmaya, ıgtybar edilmeye. Ve şu söz näme sıdyk şerti, yani şu la ilahe illallah sözünü çyn yüreğiň bilen, çyndan diliň bilen diýlenne hukmani suratda sen 4 sanakda tapylmaly. Birincisi sen yüreğiň näme kabul etmeli. Şu sözi. Yüreğiň şu näme la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ın çynlygyny kabul etmeli. Sen içinden näme şu zat dogry diýmeli. Bir Allah hak diýmeli. Onun başga hiç bir adam awadat etmeliler diýmeli. Yüreğiňe şonu sözlemeli sen. Ve yüreğiňde amalan bolmaly. Taqdimlamaly. Eýem çyndan bir adam näme la ilahe illallah sözüne anansa eýem ol adam yürekde ölemeyem Allah'ın taqdimlamaly bolýar. Peygamberimiz söýmeli bolýar. Dine degişli zatlar söýmeli bolýar. Musulmanlar söýmeli bolýar. Ve dille de hukmani suratda näme kelimetini çöwürmeli ve Allah Taala'ny razy etjek sözlerini aýtmaly bolýar. Allah Taala'nın gadawyny etirjek sözleri taşlamaly bolýar. Ve hukmani suratda beden agdalarym amal etmeli bolýar. Bar ibadatlaryny bir Allah üçin etmeli bolýar. İhlasam näme? Arasda Allah'ın ırdalygy üçin etmeli. Şul adam şu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ny Allah'ın ırdalygy üçin aýtmaly. İlim göz üçin näl, bir ýerni razy etmeklik üçin näl. Pul gazanmaklyk üçin däl. Tawhide gelmeli. Bir Allah'a ibadet etmeli, şirkden saklamaly, küfürden saklanmaly. Indi şu iki şertiniň aşagynda inneki geljek zatlaryny okaýar. Min şuruty sihhat at-tawhid as-sidq wal-ihlas. Näme diýär şeyh? Bir adamyň näme ibadeti kabul bolmaklygy üçin tawhid la ilahe illallah iman islam kabul bolmaklygy üçin hukmani suratda ol adam islama girenne, islama girip kelimetini çöwürenne, eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözüni diýenne ol adam hukmani suratda şu sözü çyny bilen diýen bolmaly we halisan lillah arasda Allah'ın ırdalygyny gözläp isläp diýen bolmaly. Indi buna delil Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle hadise beýan etdi. Bu hadis sahih Buhari'de gelir. Ma min ahadin yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah sıdqan min kalbihi illa harramahullahu alen-nar. Ma min ahadin istenlik bir adam diye şu eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip kelimet şahadet getirenne diye şunu çyn yüreği bilen sıdqan min kalbihi çyn yüreği bilen aýtsa diye Allah Teala şoňa odu haram eder diye. Görýän. Şol adam oda düşmez diye. Ma min ahadin yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah sıdqan min kalbihi illa harramahullahu alen-nar diye. Yani istenlik bir adam İslam'a girenne çyn yüreği bilen kelimetini çöwürüp girse, çyn yüreği bilen bir Allah'a ibadet etjekdigini, Allah'dan başga hiç bir zata ibadet etmejekligine şahiatlyk berip ve peygambere iman edip, onun sünnetlerini tutup, onun buyuran zatlaryny edip, onun gaýtaran zatlaryny gaýtjakdygyna çyn yüreği bilen şahiatlyk berip girse diye illa harramahullahu alen-nar. Şüphesiz Allah Teala onu oda haram eder diye düşünün. Yani onu oda yakmaz diye. Birden günahı artık gelip oda düşmeli bolaýsa da, dowdaga düşmeli bolaýsa da ol onu ömürlük galmaýar. Düşündüňmi? Şey diýip düşünmeli bolýar. Emma bir adam şu sözü diýibem, çyny bilen, yüreği bilen, dili bilen, beden agdalary bilen şu diýen sözüni tasdiklasa amal üstünde, iş yüzünde we näme şirk etmese, küfür etmese, näme ol adam gon cenneti. Düşündüňmi? Uluna etmese, goni ol adam cenneti. Emma birden näme käbir säwlükler goýup uluguna zat edäýse, dowdaga düşäýse de ol adama ömürlük galmak ýok. Hukman cennete düşäýmeli. Ve aşağı gelen hadiste bulan Buhari'de gelen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Abşiru ve beşşiru men wara'akum ennehu men şehide en la ilahe illallah sadiqan biha dakhalal cennet. Abşiru size buuşluk bolsun. Ve sizden buuşlaň diye men wara'akum sizden son geljekler barsyna diye. Kimde kim çyndan bir Allah Teala'nın ibadeti haqqal ilahdigine, ona ibadet etjekligine şahiatlyk berse diye çyndan gönü näme cennete girer diye. Gönü näme cennete girer diye. Görýän hemme hadiýan kan birinji hadiýetim, ikinji hadiýetim näme? Nähilek suratda la ilahe illallah aýdylanna kabul edilýär. Şoň näme
sıfatlarını, şertlerini aytya. Yöne bir dille aydılan la ilahe illallah, yankı avdal yani ama şertler tapılmasa, o la ilahe illallah sen aydanın peydası yok. Zaten Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelenne, yani la ilahe illallah ama köp adam diyedi, Yevreylerim diyedi, Hristiyanlarım diyedi, Mekkelilerim diyedi, yani olorun näme büyük la ilahe illallah sözü olur İslam kılıcından qoramadı sebäpli olur. Şu la ilahe illallah'ın bozayan amallar etýärler, şirk etýärler, küfür etýärler. Şunuňyzmy? Şoň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beýan etdi. Şunuňmy? Birinji hadise kim için yüreği bilen diýdi. İkinji hadise de näme kim için bilen diýse şoňa we näme şoňa buçluk bolsun sizden buçlan diýdi. Me waraikum sizden soň geljekler barsyna. Şu bir kimde kim näme la ilahe illallah çyndan şaýatlyk berse näme o çyn şaýatlygy sebäpli ol cennete girer diýär. Şunuň o çyn şaýatlyk we senin berýän şaýatlygyň näme çyndan saýylmaýa senne amal bolmasa. Şunuňmy? Sen namazda gomaýan bolsaň, ibadatda Allahyny birlemeýän bolsaň, Allah ibadet etmeýän bolsaň, Peýgamberimiň sünnetini tutmaýan bolsaň, sen dille la ilahe illallah diýänem bolsaň, sen bu sözü çyndan aýtdyň saýylmaýa. Emma näme kafir soplar, kafir murji'alar näme bu hadisleri ünslerine atlar. Bilselerim bilmedik bolýarlar we ilgünden bu hadisi gizle ýalar. Diňe bir hadis alyp şoňa näme daýanyp şonun hökm çykarýar. O hadisem men qala la ilahe illallah dakhalal cennet. Kim la ilahe illallah diýse cennete girer diýär. Ýani soňam hiç senden talep eden aklar. Diňe şu diýsen bolýar diýerler. Ýa amma Peygamberimiz näme diňe diýsen bolýar diýene. Şunuňmy şertlaryny goýan. Nähilek diýen de bolýar. Görýän şunu yüregiň bilen. مفهوم المخالفة أن من شهد أن لا إله إلا الله لكنه كان غير صادق بها لا يدخل الجنة وهو من أهل النار. إن حديث نعم قولنا ملماني تبدأ عيدة وطير دي نعم سنن لا إله إلا الله شايطلق بيرانın cenneti digine. Ona odun haram edileceğine. Ama hadisi na'ma tersine düşünsek na'ma diye kim çini bilen diýmese yem ol adam cennete girmeýär. Şunu. Ma bir adam yalandan nite bu gurrun. Na'ma yürek inanan aqyona dille inanan sıran bole iyilin gözü üçin. Ama bu adam na'ma dogda hoduşya, bu cennete düşmeýär. Kehf suratının 110. ayetinde Allah Teala şeýle diýär. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. فمن شروط صحة العبادة الإخلاص وهو المراد من قوله تعالى ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ومن أخص ما يدخل في معنى العبادة التوحيد فمن أتى به على غير وجه الإخلاص كان منافقا ولا يقبل منه. إن نعمة ديك سبحان باشنا şu la ilahe illallah'ni dille diyen adam hükmani surta çını bilen diýmeli ve ihlas bilen halisan lillah arasa Allah üçin diýmelidik. Doğru değil mi? Indi ona delilimiz ýa-ni Kehf surasynyň ýa-ni Kur'an ayetimiz Kehf surasynyň 110. ayetinde Allah Teala näme diýär? "Femen kana yerju liqa'a rabbih." Kimde kim Allah Teala'nyň näme razi Allah Teala'ny razi edip duşmak istese diýär. Şunu Allah Teala kıyamatda näme duşmayan, gurlaşmayan yok. Şunu. Emma sen belli däl. Allah Teala sen duşoňda Allah senden razi halla duşokmy. Allah ya senden narazi halla duşokmy bileňär. Şoň üçin ayet bir de näme şu ayetde Allah Teala bir de näme öwretýär? Nähilek edende Allah Teala senden razi halatynda duşu bilýär diýär. "Femen kana yerju liqa'a rabbih." Kimde kim umid etýän bolsa Rabbina duşmaklyk. Yani Rabbiniň ondan razi bolan halynda. Näme etsinniýe? فَلْيَعْمَلْ amal etsinniýe. Görýärmi? Amal bolmasa bolanok. Emma murji'alar näme amaly imandan çykardylar. Şunuňmy? Amal imandan nälidiler? Yani bu diýdikler näme? Biri dille la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýdimi? Şu cenneti diýdiler. Namaz okumasa da, agyz beklemese de, haç bermese de, näme haram zatlardan gaýtmasa da şu cenneti, şu muslim diýdiler. Emma hadis, şu ayet olara garşy çykyp otýar. Allah Teala näme diýär? Kimde kim näme Allah Teala duşmak istese diýär. Allah Teala'nın razi olan halında näme ona duşmaklygy umid etýän bolsa fel ya'mal diýär. Şunuňmy? Amal etsin diýär. Indi şu şert, görýän şert goýup atýar. Indi amal etmeseň näme bolýar? Sen Allah Teala duşýan ýöne Allah senden näme razi däl halyna düşýän fel ya'mal. Ýöne amal etsin diýse indi bäze düşünüp bilmeýäsdir ýani. İslam amalyny etmeklik, mevlid etmeklik, 3 ýed etmek, 40 etmek, il etmek, bidgat etmek, şirk etmek. Yok, hemme amal gözüne tutan Allah Teala fel ya'mal. Näil amal gözüne tutýar? Amalan salihan, salih amali. Şunuňmy?
Salih amal nahilek bolmaly. Ulamalar aýtdy amal salih boljak bolsa iki şert tapylmaly. Birinjisi şu salih amal näme? Allah üçin edilen bolmaly. İkinji şertem Peygamberimiň edişi ýalyk edilen bolmaly. Şunuňmy? Her bir ibadatda näme? Şu iki şert tapylmasa bolanok. Birinji şerti näme bolmaly? Halisan lillah arasa Allah'ın arzalygy üçin edilmeli. İlim bol üçin edilmeli. İkinji şerti näme? Öz isteğine göre edip etmeyen şu ibadatı Peygamberimiň edişi ýalyk etmeli bolýar. Görem fel ya'mal amalan salihan. Görem amal salih. Amal salih bolsa da yetenek eken. Ondan soňra wala yushriku bi ibadati rabbih ahada. Şunuňmy? Soňra şol adam şirk etmeýän bolmaly. Şunuňmy? Küfür etmeýän bolmaly. Emma amal salih edip ýörsiň, gatdanynam şirk etýän. Sen amal salihin peýdasy ýok. Şunuňmy? Bir adam namaz okuyor. Namaz amal salih mi amal salihta? Namaz amal salih, bu amal, ibadet. Bir ağız bekliyor, bir haca gittiyor, bir sadaka veriyor, bir zekat veriyor. Dulaya çıkıyor, yetime hoşlarçılık ettiyor. Yani şirk ettiyor kaptan, küfür ettiyor. Şunun amalı amal salih sayılana. Şunun amalın amal salih olacak olsa ne amal malaken? Musulman adamdan çıkmalaken şu amal. Müşrikten çıkmalılar, kafirden çıkmalılar. ولا يشرك في بعبادة ربه أحدا. Ve etyan amal salihlarının hiçbirine de näme Allah Taala ikilik etyan bolmalylar. Hiç bir mahluğu näme şu etyan ibadetlerine şerik etmeye. Emma bir adam hiç amal etmeyen öllü, ol musulmanlar. Ya da näme amal etti, ýöne gatdanan şirkin küfrünü taşlamadı, ol musulmanlar. Onda kim musulman? Şu eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah'ın dili bilen diyen, yüreği bilen, kavul eden şunu bilen, ve amal bilen tasdiklan ve onun anırda da şirk, küfür diýilýänleri etmedik. Ana şol adam musulman. Son, emma kimde näme yankı agdalan şertleri yerine yetirmese, ol adam la ilahe illallah diýse de peýdasy ýok. Inne Mülk surasının 2. ayetinde şeýle ayet gelýär. Liyebluwakum eyyukum ahsanu amala. Liyebluwakum barlak görýär diýär Allah Taala. Sizi liyebluwakum barlak görýär sizi. Sinlak görýär sizi diýär. Näme bilen? Eyyukum haysiňiz sizin ahsanu amala, gowy amal etýäňiz diýär. Görýän? Allah Taala gullar näme bilen barlayan eken? Amal bilen barlayan eken. Görýänmi? Kim Allah'ın isleyişel amal etse musulman, kim Allah Taala'nın isleyişel amal etmese de ol näme? Kafir ya da bid'atçı. Şunu. Eýem amal görýän imanyn eken, emma amalsız iman der. Indi şu Mülk surasynyň Tebarak surasynyň 2. ayetinde näme diýär? Liyebluwakum eyyukum ahsanu amala. Yani şu hayaty dünyada, şu dünyada Allah Taala sizi sinleýändir diýär, barlak görýändir. Näme bilen barlak görýär? Eyyukum ahsanu amala. Sizin haysiňiz gowy amal etýäňiz. Ve ulamalar aýtdy. Qala ahlul ilm we tefsir. Ve näme ulamalar ve näme Kur'an tefsir eden ulamalar bir agada näme diýdiler? Ey aswabuhu ve ahlasu. Yani sizin haysiňiz halisan lillah amal etýäňiz. Sizin haysiňiz Peýgamberiň sünnetine göre ibadet etýäňiz. Ana şonu sizden barlak görýär. Emma bir amal etse de halisan lillah etmese, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre etmese, ol adam Allah Taala'nın sinagynyň geçenak. Şunuňmy? Namazy okasaň, mysal üçin namaz hon diýdirmekli üçin. Senin namazyň namazda. Şunuňmy? Şon sünnete laýygam okaý. Sen sünnete laýyk diýilse, diňe eglimiň galymyň Peýgamberiň edişýärlik bolmalylar. Peýgamber ibadeti kim üçin etdi? Ana şon Peýgamberimiz kim üçin etdi? Allah üçin etmekligem eýem şu Peýgamberiň sünnetine laýyk etmeklik düşündüňmi? Käbir pikir etýär. Edilýän ibadetlerim şu Peýgamberimiň edişine göre etmeliýilse, yani elhamdan soň amin daşyndan nimen eglim galymda elleňi gallyrmaly düşündüňmi? Secde ruku etmeli ýok. Diňe odal Peýgamber namaza girenne kim üçin giren? Allah üçin giren. Namaza okanna kim üçin okan? Allah üçin okan. Edilsenem şoň galyp her bir ibadetini näme Peýgamberiň etişýärlik etjek bolýan hukmany suratda şu ibadetlerim Peýgamber kim üçin eden bolsa senem şoň üçin etmeli. Eýem şeksiz hemme musulmanyň ýanynda ma'lum zat Peýgamberimiz näme her bir ibadetini näme Allahyň razylygy üçin, Allah üçin eden, ýylyň özü üçin etmedi. Indi amal salih boljak bolsa näme şertler tapylmaly eken? Iki şert tapylmaly eken.
Şu iki şerti tapılmadık. İbadet näme kabul bolmaýar. Birinji şerti halisan lillah bolmaly. Allah'ın rızalygy üçin edilmeli. İkinji şerti Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin edişýalyk etmeli. Ve beyyine suresinin 5-nji ayetinde Allah Teala şeýle diýär: "Ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lehu'd-din hunafa." Bir Allah arasynda ibadet etmeklikden başga zat olara buyurulmady diýär. Düşündiňmi? Yani ansu jin oğullarına buyurulan zat näme? İbadet yönü halisan lillah etmeklik. Bir Allah ibadet edip arasda bar ibadetler bir Allah üçin etmeklikden başga zat buyurulmady. Sebäp diýsem biz şu dünýä getirilemizde näme ibadet etmeklik üçin getirilik. Allah Taala jinleri insanları yaradanna bir özüne ibadet ettirmeklik üçin yaratdy. Başga maksatlar, sebäpler üçin yaratmady. Şoň üçin Allah Taala näme diýär? Adam oğullarına, jin oğullarına bir Allah ibadet etmeklikden başga zat buyurulmaz. Ya onda bizim şu dünya gelmekligimizden maksat bir Allah ibadet edilmeklik bolsa, onda biz her bir ibadetlenmeli, halisan lillah arasda Allah'ın rızalygy üçin etmeli we Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ediş üçin etmeli. İnne ومن الأدلة على صحة هذا الشرط أن من لوازم انتفائه تحقيق النفاق الأكبر الذي يجعل صاحبه في الدرك الأسفل من النار. إننا ما ينقشرت لن tapılmadık halindaki adama näme diýilýär? Bir adam näme kelimetini çöwürdi. Özüne musulman diýdi, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýdi. Ýöne yalandan diýdi. Çyny bilen diýmedi. Şunuňmy? Şoňa kim diýilýär? Oňa munafyk diýilýär. Şunuň dedi. Munafyk ibadet etýär, namaz da goýar. Sen bilen gidip jihad etýär, hac etýär, zekat berýär, gowy amallar etýär. Ýöne ol içinden şo diýen zadyna anana. Şunuňmy? Diyen zadını, eden zadını yalandan etýär. Musulmanlaryň ýanyndan sypynça etýär. Musulmanlaryň ýanyndan sypandan soň arasda içiniň küfürdigini näme aýtýar, içinde peýgamberi ananmaýanlygyny, özüniň musulman däldigini aýtýar. Emma haçanda kafir näme musulmanyň ýanynda özüniň ejizligini bilse saňa iman gorkodýar. İslam seni saňa özüň näme musulman ýalyk gorkodýar. Şoş namaz okanmaly, hayr ihsan edenmaly. İnne her bir adam näme yürekden ýanky ihlas gitse, yüreginden näme sydyk gitse, çynnakylyk gitse, yalandan näse şu söz etýän ibadetlerinem yalandan iýlin gözü çüýnetse ol adam munafyk bolýar we cehennemiň iň tesli näme peski gatlaryna düşýär. Nisa suresiniň 145-nji aýetinde Allah Taala şeýle diýär: "Innel munafiqina fi'd-darkil asfali minen nar we lan tejida lahum nasira." Şübhesiz munafyklar diýär. Näme fi'd-darkil asfali minen nar. Oduň iň aşaky gatlaryna bolarlar diýär we olara yardım berjek tapmarsyň diýär. "Ve lan tejida lahum nasira." Allah tarapyndan olar näme kapyr we ömürlük dowdaky diýip hökm edilenden soň kim olar dowdakdan çykary biljek? Kim olara yardımçı bolup biljek? Hiç kim. Şoň şu Allah Taala aýatyň soňunda näme diýär? "Ve lan tejida lahum nasira" we hiç olara yardımçı, kömekçi tapmarsyň diýär. Ve ýene Tawba suresiniň 68-nji aýatynda Allah Taala munafyklara näme wada berdi, şonu aýtdy. Musulmanlaryň gözüne çöp atmak üçin yalandan islama girendiren bolanlara Allah Taala näme berjek, şonu aýtdy. "Wa'adallahu'l munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullahu wa lahum azabun muqim" diýär. Allah Taala munafyk bolan erkeklere, aýallara we kafirlara cehennem oduny berjekdir diýär. We olara o otdan başga zat berilmez. Ve la'anahumullah. Ve Allah Taala olara gargyş eder, rahmetinden daş eder. Olara hiç rahmet etmez. Ve olara muqim ömürlük azap bolar diýär. Şunuňmy? Adam bir ýerde ikamat tutup oturýar, oturumly ýer diýilýär we olaň oturumly ýeri, olaň üstüne oturjak adam azap bolar diýär. Aslında sen ýeriň üstünde oturýar, şunuňmy? Sen turýansaň ýer sen aşağından aýrylyp bilenat, şunuňmy? Emma kıyamatda dowdakda kapyrlaryň üstünde oturjak zat azap bolar diýär. Şunuňmy? Yani azap turýança kapyr azabyň aşagyna çykyp biljek gal. We bulara beriljek azabam olaň üstünden göteriljek azapda. Ve lahum azabun azim. Enne näme şu ayetlerden, şu hadislerden näme kan biz peýda alýar? Birinji peýdamyz näme? Yani her bir la ilaha illallah diýen adam musulman bolana okka. Şunuňmy? Hükmani surata şu la ilaha illallah Muhammeden Resulullah diýip islama girýän adam
dili bilen, yüreği bilen, näme beden agzalary bilen çyndan diýen adam bolmaly. Dili bilen, çyny bilen diýen bolmaly. Yüreği bilen çyndan ananan bolmaly. We amaly bilen näme bedeni bilen amal üstünde tasdiklan bolmaly. Emma bir adam şu sözü dille näme çyndan diýmese, ya da amal etmese ol adam musulman sayılmaya. Şoň üçin şeyh näme diýär? Şutaýda bir İslam'a ödünü ýönköýän bir mezhep döredi. Bir mezhep bolan, olara kerramiye diýilýär, şunuňmy? Yani İslam näme İslamy ýykmak üçin, İslamy ýumurmaklyk üçin näme her türlü adamlar näme İslama girip İslama garylajak bolurlar. Musulmanlar näme inançlaryny, akidalaryny näme aýyrjak, ýitirjek bolurlar. Şolaň içinden biri kerramiye. Kerramiye diýip näme bir mezhep bolan ödem asyl bir murji'eleň şahsat hasaplanylýar. Emma olar nähilek hödürlediler kelime-i şahadany amalsız. Ýöne dille diýsen gutardy diýdiler. Şundan. Olar näme murji'eler saňa amalsız İslam hödürlýär. Şundan. Amalsız la ilahe illallah hödürlýär. Şertsiz la ilahe illallah hödürlýär. Dille diýip bolly gutardy. Yüreğiň bilen ananma. Amal etme ziyany ýok diýerler. Şoň üçin näme Şeyh Yankoqulun ayetler, hadisler näme şu kerrami mezhebinin, murji'e mezhebinin batıllygyny, ýalňyşlygyny näme beýan etýär. Sebäp diýsen Allah Taala ayetlerde näme habar berdi. Kim Allah Taalany razy edip duşmak istese diýen näme amal etsin diýen. Näme amal etsin? Halisan lillah sünnete laýyk amal etsin diýen. We näme tebarruk ikinji ayetinde de sizi gowy amal etmeniz üçin sizi näme sizi yarattım sinemak üçin. Haýsyňyz gowy amal etýäňiz, haýsyňyz näme günah amal etýäňiz. Aýan bu hadisler, ayetler näme delalet etýär. La ilahe illallah ýöne bir näme hödürlenýän sözde la ilahe illallah sözüniň näme maksady we manysy we bu söz näme kabul bolmaklygy üçin tapylmaly şertleri we şunlukmy we bu sözüň näme manysy we iterýän zady we gaýtarýan zady we emma kerra murji'e mezhebiniň bir näme şahajygy bolan kerramiye diýip emma olar näme diýär? Men aqarra bi la ilahe illallah lafzan huwa mu'min. Diňe şu dili bilen, dil üstünde la ilahe illallah diýen mu'min. Soň ol adam näme yürekde inansyn, inanmasyn, tasdiklasyn, tasdiklamasyn. Şunmy? O hukman däldiler. Bular näme düýbinden küfri gurrun. Şoň şu ulamalar kerramiyelere kafir diýerler. Kim ýanky mezheb kabul etse o İslamdan çykýar. Şunmy? Ve şu kerramiyeleň mezhebine görä İslama giren adama musulman däl. Şunmy? Kerramiyeleň mezhebine görä İslama giren musulman saýylmaýa sebäp diýsen, bulaň düşünürşüne görä näme musulman tanajak bolsaň onda ýeriň ýüzünde kafir galynar. Şunmy? Sebäp munafyklar näme dille la ilahe illallah diýdiler, ýöne olar yürekde inanmanlyklar üçin Allah Taala kafir diýdi. Emma kerramiyeleň imany ýa musulmany düşünürşüne görä adam tanajak bolsa onda ýeriň ýüzünde kafir galynar. Emma Allah Taala aýdy otyr munafyklar jehennemiň aşağı teýine düşýärdir we olara ýardam berjek, olary dogdukdan çykarjak tapmarsyn diýe. Näme sebäpden Allah Taala munafygy jehennemiň teýine dykdy? Namaz okumanlyklar üçin, jihad etmenlikler üçin, ya la ilahe illallah diýmenlikler üçin. Näme üçin onda dogduk Allah Taala olary? Olar çyn yürekden inanmadylar. Şunuň yüreklerine iman, itiqat diýilen, anan tasdik diýilýän zat bolmady şu kelime-i şahada. Emma kerramiyeler näme diýär? Allah Taala'nın aýtýan aýetleriniň tersine sana iman hödürläp otýar. Dilledi bolly gutardy diýär. Amal etme, ananma, o sana hukman näli. Bu elifinden näme ýasyna çenni batyl gurrun we batyldan aňarda da näme küfür gurrun. Şunuňmy? Küfür gurrun, dinden çykarýan gurrun. Kimde kim şu kerramiyeleň mezhebine görä İslama girse ol adam İslama girdi saýylmaýar. We ýene oýan kokan aýetlerimizden, hadislerimizden peýdalanylýan zatlar ويستفاد منه كذلك أن هؤلاء الذين يقولون لا إله إلا الله على وجه الهزل واللعب والتمثيل أو الإسكات وعلى غير وجه الجد ليسوا بمؤمنين ولا مسلمين لأنهم لا يقولونها صادقين مخلصين. وينا نام آدم لن arasında şu sözü diyen adamlar tapılıyor diye. Yani yarın yüzünde la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözünü diyen kendi. Yani sen name kaide alliye. Nähilek suratda şu söz diýilse kabul edilýär diýe. Nähilek suratda näme niyet bilen şu sözü diýen adam musulman saýylýar diýe. Şonu bilýär. Ondan başda billerdi. Nähilek niyetde şu sözü diýen adam, nähilek şertler, şurutlar bilen
şu sözü diyen adam musulman faili çını bilen halisan lillah yüreği bilen ananıp şunun amal bilen beden bilen tasdiklan adam musulman faili. Emma kâvr adamlar var şu sözü oynadık diyorlar. Hezelen şunu. Bir artist kino düşüyor, kinoda da kimin rolünü oynuyor? Kimin rolünü alıp var ya, bir musulmanın rolünü alıp var ya, doğru değil mi? Ve kinoda da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyor. O musulman değil. Şunu mu? Ona musulman değilmiyor. Son için bir adamın gördüğünüz diye oynadıp, değişip kelimesini çevirdi mi, ya et-temsil, ya kinoda kelimesini çevirdi mi, o adam musulman sayılır. Ön asıl musulman bolmasa. Şunu mu? Evvel iskat dediğin ama misal için bizim yurtlarımızda bir adet yok ama Arap yurtlarında şeyle adet var. İki tane adam sevişti, birini çıkıyor adamım kul la ilahe illallah diye. O la ilahe illallah diye. La ilahe illallah diye. Seni koşuşturmak için. Şunu mu? Seni koşuşturmak için. Onun oğlum koşuşturmak için la ilahe illallah diye. Şunu şu maksat bilen deydi mi musulman sayılmaz. Hristiyanlara kendine ama iki adam sevişti gelip ne ama kul la ilahe illallah diye. La ilahe illallah diye. Oğlum la ilahe illallah diye qaharlarını koşuşturulmalı. O maksatlar bilen näme diyen musulman değil. Bir adam oturup kanagat bilen eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözünü oturup fikir edip kanagat bilen düşünüp öl erki ihtiyarına razıylık bilen çın yüreği bilen halisan lillah bir Allah'ın rızalığı için näme İslam'a girmeklik için deyse ana şu musulman bolýar. Ama yanqalyk suratlarda kinoda ya oyunna düşünme deyseler peydası yok. Ve ala gayri vecihil ciddi. Ya da bir diye bir misal için näme kafir tanışın wagtda İslam'a girdi ýa-ni oynadı näme çyndanam dällanin çynlar gatman ýöne ay bor menem muslim la ilahe illallah diýip goýberýär şunu. O İslam'a girdi saýlyna. Şu çyny bilen şol adam kanagat bilen oturup pikir edip öz erki ihtiýaryna halisan lillah näme diýmeli. Ve kezalike ellezî yekuluha min et-tawagît min qabil es-siyaseti ve't-tadlil liş-şu'ub diýär. Edil şoňala. Öz musulman halklarını ağırlamaklık için halkları olan karşısına sen kafir deyip zabastofka edip çıkmasızlıkları sebep bil. Näme özüne musulman diýdirmeklik için yani siyaset babından la ilahe illallah diyen padşahlar vardır diye. Olara musulman sayılmayan diye. Şunu mu? Sebep deysen ya anık haysın bilemek ya da Enver Sadat ya da Cemal Abdülnasır. Özüne musulman diyen doğru değil mi? Şoň beýanyna bir gün bir interview alýan jurnalistga bar. Ölüm soň diýriljeği ahiret gününe zadyna ananýanmy näme sowal berenne. Ay köpçülük şo düşünje bolan soň diýdi ýa, köpçülügi razy etmeklik üçin ananýas diýmeli bolýar diýdi. Şunu. Ana nerden musulman bolýar? Gurlasa näme ölüm soň diýriljeği bolan ahiret we kıyamet bar diýip gurlýar. Ondan jurnalistden bilýär bu ateistligini, bu kommunistun gen alyp sen şu zatlara ananýanmy diýip sowal berdi bolyn. Köpçülük kanagatlandırmak için diýmeli bolýar diýdi. Şunu. Şoň üçin şu tağutlar, näme tağut diýmeli de näme şu kodeks ýazyp beren, näme kada kanun çykaryp İslamy düşmançylyk edip beren ýa-da musulman halklaryna, öň musulman ýurt saýlayan ýurtlara prezident bolup beren tağutlar bize musulman diýen bolýarlar. Ýa siyasi sapar bilen Saudiýa oňa boňa gitseler haj eden bolýarlar. Şunu ýa-da raýatlaryny kanagatlandyrmaklyk üçin mesjid kuran bolýarlar. We edil şoňaly gatlarna näme Hristiyan raýatlaryny kanagatlandyrmaklyk üçin näme ya Amerikan gorsun batyş sebäpli çerkif näme butxana salan bolýarlar. We la ilahe illallah diýip sen bilen näme orada bayramçylyk gelende halkyny näme biziň näme beýik merhemetli prezidentimiz näme biziň orada bayramçylygymyzy gutlaýar diýen bolýarlar düşündiňmi? Ya telewizde gurlanıp adamlar Qurban bayramı kabul bolsun diýen bolýarlar. Bir topar akmak ýa-ni kerramiýe ýa murjiýeleň terbiýesini öňüne besen murjiye muslimlerim hoş bolup ana bizim prezidentimiz näme musulman ol halifa şununmy ol mu'min ana bizi gurbanlyk bilen näme gutlady ana haj etdi ana eýtdi beýtdi o gatlarna da näme derýa ýaly küfri fıskı fucuru artyp ýatyr oňa da näme sereden aklar şoň üçin näme diýär üns berdi musulman olanlar akylly bolmaly musulman her bir diýilýän söze ağırlanyp näme her bir näme adam şeklinde geden iblisin ýedine düşüp imanını näme arny namusyny satdyryp oynadyp ýörmeliler. Şoň Ali radıyallahu anhu näme diýär? Lestu gibben we lel gibbu yakhda'uni diýär. Men akmakda we akmagy özümi oýnatýanam dälli. Musulman akmak bolmalylar. Şunuňmy ýöne käbir adam pikir etdiňe akmak bolup bilmesen ýeterlik bolmasaň
bolýandyr diýär, akmak bolmalylar we akmagyň hem kimdigini tanajak bolmaly. Şunuňmy? Özüňi hem oýnadyp ýören bolmalylar. Käbir näme özüni akylly saýa akmagyň kimdigini bilen. Şeýdi hem oýnadyp ýör. Şunuňmy? Yo oňalykdal akmagy bolmalylar, akmaga özüňi näme oýnatýan bolmalylar. Tanamaly kim şunu bilen näme? Ya sen oýnamak üçin näme, allamak üçin näme? Şoň üçin näme üns bermeli? Siýasat babatyndan ya. Halkynyň gözüne çöp atmaklyk üçin näme? We özüne de hakyky bir musulman prezident diýdirmeklik üçin. La ilaha illallah diýen ya da käbir islami amallary, islamyň islama degişli zatlar edip ya käbir ibadatlar etýän adamlara da näme inanmalylar. Olar Allah üçin diýen aklar, olar näme diňe halkyny dolandyrmaklyk üçin özüne boyun egdirmeklik üçin näme diýýärler. Edil şoňalyk näme aşağına gaýtýar. Ve kezalika الذي ينطق بشهادة التوحيد من أصحاب الدعوات العلمانية وغيرهم من زنادقة العصر فإنهم لا ينتفعون بها في شيء لإضمارهم الكفر والنفاق الذي يضادها وينفيها. وإدل شون على نعم bu prezidentlerden başka da kâbir näme partiýalary özlerini ýönkeýän adamlar bolýar diýär, mysal üçin ateizm, ya kommunizm, ya demokratiya, ya liberali, ya Sovetski sistema şuňalyk partiýalar özlerini ýönkeýän adamlar bar diýär. Musulman milletlerinden doğan, musulman milletlerinden öňe besen, musulman ýurtlarda, musulman halklaryň dilinde gürleýän käbir adamlar bar. Ýöne näme? Olar bilýär musulmanyň ýanyna demokratyň käfirdigini, kommunistiň käfirdigini. Ýöne özlerine käfir, zindiq diýdirmejek bolup näme? Bizem kelimemiz şöwürýän adam, o bizem musulman adamlar, bizem Allah'a iman etýär. Şuňalyk görüňler etýärler. Şoň şeýh näme diýär? Olara da diqqat etmeli. Olaram musulman saýylmaýar diýär. Şunu olaram sen gözüňe çöp atmaklyk üçin aýtýar. Olaram dille diýen la ilaha illallah'yň peýdasy ýok. Bu zindiqlar näme? Başda dören ady nämedi? Birinji musulmanlaryň içinde käfir nerede döredi? Medine'de döredi. Şunuňmy? Medine'de dören käfirlere näme diýip atapdylar? Munafık diýdiler. Şunuňmy? Mekke'däki käfirler bilen Medine'däki käfirler näme tapawdy bardy? Mekke'däki käfirler müşrik diýdiler, dogry dämi? Medine'däki käfirler de munafyk diýdiler. Indi iki ýurdun käfiriniň ady deňde, dogry dämi? Ma hakykatlaryna tapawut bardymy ýöne? Hakykatlaryna tapawut ýokdy. Onda bir adam sowal bermek ahmal. Bu iki käfiriň näme hakykatlaryna tapawut ýok bolsa, ikisem käfir bolýan bolsa, näme sebäpden Mekke müşriklerine müşrik diýildi, Medineň käfirlerine de munafyk diýildi. Şunuňmy? Bu tapawudy näme? Käfiriň güýçlü ýa-da ejiz halyna seredip atdakylýar. Haçanna käfirlerde güýç bolsa, özleriniň musulmandan näme? Güýçüniň artykdygyny duýsa, gönümel aýtýar, men musulmanman. Sen wapşe dinine iman edemek diye, sen peygamberiň yalan diye görýän. Gönü özüniň käfirdigini ama diline getirýär. Ana şoňala halatda gönü käfir müşrik diýilýär. Emma haçanna ýankyala käfirler musulmanlarda güýç bardygyny bilse, şunu özüniň ejizdigini bilse, küfrün daşyna çykarany, öldüriljegini bilse, o näme etýär? Men musulman diýär. Şunu. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah diýär. Namazda okuyar, zekada berýär. Ana Peygamberimiz Medine'ye göçüp barandan soň, Mekke'deki musulmanlar ejidi, dogry dämi? Güýç kimin elinde? Kafirin elinde. Şoň üçin Mekkeň müşrikler goni sen yalançy diýerler Peygamberimize. Sen jadygoý diýerler, sen bilgiç diýerler. Ashablaryna da näme söýýärler, akmak diýerler. Şoň üçin olara goni kafir müşrik diýildi. Ma Peygamberimiz Medine hicret edip gelenden soň islam goşundy keldildi. İslam ýurdu dikildi. Güýç kimin elinde boldy? Häkimiýet kimin elinde boldy? Musulmanyň elinde boldy. Medineň kafirler näme diýdi? Bizem Mekkeliler kelip bolara söýsek göndämegimiz salýarlar. Bulan arasynda biz ýaşajak, mydar etjek bolsak näme etmeli? Musulman sıran bolmalydylar şunu. Ana, bu musulmanyň güýçli halyna musulman sıran bolýan kafirlere näme diýilýär? Munafyk diýilýär şunu. Indi zindiq diýerse indi biz käbirni, bu zindiq bilen munafyk näme tapawdy? Hiç tapawdy ýok.
Atta da tapawud yok, hakikatta tapawud yok. Yani zindiq sözü aslında şu köp kişi fikir etdiye zindiq bir vasıta bir vasıfta kafirdir etdiye. Yok. Zindiq Arap sözü değil. Şunun zindiq Farsça. Şunun mu? Zindiq Fars sözü manisi münafık demek. Yani son bir küyü ileçenden son näme şu münafık sözünün dereğine näme zindiq sözü kullanılıyor. Şunun mu? Zindiq demek münafık demekdir. İnni şu vatqı dövrün zindiqlarına näme diýilýär? Elmani, komünist. Plan komünist diýiligi, şu münafık kafir diýiligi. Emma kafir adamlar düşünýär. Plan komünist diýilse ýa prosto mezhep aýdylýanlar aýtýar. Şunun ýok. Emma şu dövrün ulamalaryna näme münafıklara, zindiqlara kawat näme diýerler? Elmani diýer. Plan ateist, plan komünist, plan näme demokrat, plan näme Sovetski sistemada gedýän adam. Şulatlar diýmekligem näme? Şoň münafık diýmeklik, şol näme kafir diýmeklik. Şunuňyzmy? Şoň çyp näme? Şu münafık İslamyň içinde gedip gören münafıklar, zindiqlar, ilmani ateistler, şunuňmy komünistler, liberali sistemasyny, ya Sovetski sistemasyny, ya Amerikan gorsun, ya Ýewropa sistemasynda ýaşamaly. Şolaň ösüş ýollaryna bizem näme ösçek bolmaly. Şunu diýen adamlar kafir. Şolar la ilaha illallah diýseler, hac etseler, zekat berseler, şolaň näme dille diýen we bedenine etýän amallarynyň peýdasy ýok. Sebäpden olar haçanla özleriniň güýçlenenligini duýsalar, göni özleriniň küfürlerini näme äşkar etýärler. Indi şunu bilelim näme, ýa la ilaha illallah degişli 4-nji şerti näme tamam bolýar. Şunu 4-nji şerti näme diýdik? Sıdyk bilen ihlas diýdik. Sıdyk bilen ihlas diýdik näme? Yani her bir şu sözü diýen adam, şu islama girýän adam, dinin buyurýan zatlaryny edip gaýtarýan zatlaryny gaýtýan adam çynnan çyny bilen etmeli. Arasda çyny bilen etmeli. Ödüm halisan lillah arasda Allah'ın arzalygy üçin etmeli. Ýylyň gözüne çöp atmaklyk üçin. Näme iyil gözü üçin, näme malyny mülküni saklamaklyk üçin, näme diýen etýän adam bolmalylar. Indi 5-nji aljak şertimiz näme? Şu sözü diýen adamdan, İslama giren adamdan şek şübhü aýrylmaly. Şunu. Yaqin derece yetmeli. La ilahe illallah'ın yaqin derecede diýmeklik. Yani Türkmen dilinde näme kafir sözler näme açyklap bolmak. Bizim sözümüz näme edil Arap diline deredende garipdir. Ýöne yaqinin terjimesi näme? Yani bir adam bir zady bilýär. Şu bilen zadyň soň ýüreginde oturýar. Şu ýüreginde bekeýär, güýjeýär. Şu bilen zadyň %100 hakdygyny bilýär. Şu bilen hakykatynda näme şek şübhü galyna. Ana şu derece yaqinliýär. Şunuňmy? Yaqin bilen ilm näme? Bir zat. Ýöne yaqin ilmden artyk zady bar. Ilm bir zadyň näme çynlygyny bilýär. Soň şoda sen kalbyňda oturup bekap, şoň çynlygy barada düýbünden sende şek şübhü galyna. Şunuňmy? Ana şu derece yaqinliýär. Şunuňmy? Yani bir adam şu sözüň eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah sözüni näme çyny bilen halisan lillah diýenden soň şu adam ilmini bildi şu sözüň manysynda düşündi. Soňam dol ýüregine oturdy şu söz. Şunuňmy? Şek şübhü ýok bir Allah'ın hakdygyna. Yeketek bir Allah ibadet etmeklik wagtyna şek şübhü galmady. Peýgamberin haklygy barda şek şübhüsi ýok. Ve düýbünden kavulem edene. Yani şek şübhü kavul edilmeyecek derecede oturan ilma yaqinliýär. Ama bir adam İslam'a giren her bir aýdylansa da şübhelenip näme men dinim hakmyka ya peýgamber hakmyka şunuňmy ya şu öwliýa çokun soňam bolanokmyka şübhelenip durdum ýa bu adam musulman da şunuňmy şeklenip durdum bu adam musulman da ýok nähilek derecede şu la ilaha illallah sen kalbyňda oturmaly şek şübhe berläýse de kabul etmejek derecede şunuňmy yani bu diýdigi yani yüzlei bolmalylar sen şu sözü bilişiň yüzlei bolmalylar çuňur bolmaly ýüregiňde dolu ornaşmaly şek şübhe galmalylar düýbünden we şo sanna şek şübhe kabul etmeliler şunuňmy min şuruti şehadet tawhid intifa'i şek diýär şu senin tawhid sözüň kelime-i şahadan kabul etmeklik üçin kabul edilmeklik üçin senden tawhidin kabul edilmeklik üçin senden şek şübhe diýilýände senden göterilmeli. Kalbyňda zerre kadar şek şübhe galmalylar şu İslam dininiň hak dinligine. Şu dinden başga dinden hemmesiniň batyllygyna. We şu sanna ýene senden şek şübhe galmalylar
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hak peygamberdigine, şın peygamberdigine, iň soňky peygamberdigine we şekmi şübhen galmallar şundan soň peygamberin gelmejekligine we şo sanada şekmi şübhen galmallar yeketek ibadete haqqyl näme ilah bir Allah'dygyna, Allah'dan başga hiç bir zada ibadet etmelerligine şekmi şübhen galmallar, çöpe çöre çokunmallar, ewliya pirleň yetişip bilmeýänligine şekmi şübhen galmallar. Bir Allah yetişýär, bir Allah kömek berýär, bir Allah'dan kömek sorulýar, bir oňa sığınylýar, bir oňa ibadet edilýär. We şoňa şeýle ihfuratda ibadet etmekligi sen şekmi şübhen galmallar. Şunuňmy? Lemma bir adam namaz okap, özüni musulman saýyp, dille kelimesini çewirip Peygamberin hakdygyna şübhelense, ya ondan soň ýene bir peygamberin näme geljekdigine ya gelmejekdigine şübhelense, ya da Allah ibadet etmelimi ya da ewliya pirlerim gysanyňda çağırsa bolýarmy, bolanok, ara tutsa bolýarmy, bolanok, buňa şübhelense bul adam musulman saýylmaýar. Şunuňmy? Bunna şek şübhe galmallar. Şu la ilaha illallah doluşun kalbine ornaşmaly. كما قال تعالى وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض. İbrahim suresinin 9-10 ayetlerinde näme haçanna peygamberler kavmlerini bir Allah ibadet etmeklige çağıranlarına kavmler näme diýdiler diye peygamberlerine ve qalu aýtdylar diye garşy çykyp inna kafarna bima ursiltum bihi. Biz siziň getiren zatlaryňa da inanamadak diýdiler diye. Biz siziň getiren dinlaryňa da, siziň näme bizi çağırýan kitaplaryňa da inanamadak diýdiler diye. Ve inna lefi şekkin mimma ted'unana ileyhi murib. Ve edil şoňala bizi ibadet etmeklige çağırýan Allah'a da biziň näme şekimiz şübhemiz var. Biz şübhelenýäs diýdiler diye. Görýärmi? Peygamberler näme çağıranlar? Men peygamber diýen, men İslam dinine çağırýan. Maňa Kur'an geldi, maňa kitap geldi, Tevrat geldi, Zebur geldi, İncil geldi. Men sizi bir Allah ibadet etmeklige çağırýan diýenlerine bu kafir kowmlar, müşrik kowmlary biz iman edemedik. Sebäbi biz şekimiz şübhemiz var. Sen peygamberdiňe, sen hakdyňa, sen näme ibadet etmelýän Allah'a näme şübhemiz şekimiz var diýdiler. Şonda peygamberler näme diýip jogap berdiler? Qalat rusuluhum, peygamberler şey diýdiler diýe, "Afillahi şekkun fatirus semawati wal ard." Yedigat asman, yedigat yer yaradandan soňra Allah Taala şekiniz şübheniz barmy diýdi. Şo bir müşrikiň şeki şübhesi barmy? Allah Taala'nın yaradanlygyna. Yedigat asman, yedigat yeri bir Allah'ın yaradanlygyna şeki şübhesi barmy müşrik? Şeki şübhesi ýok. Hatda näme Türkmen müşriklerinden näme seni kim yaratdy diýsen näme diýerler? Allah diýerler. Allah Taala berdi. Inne meniň ibadet edilmekligime şekiniz barmy diýmän näme diýdi? Inne meniň yedigat asman, yedigat yeri yaradanma şübhelenýäňizmi diýdi. Näme üçin öz ilahligine misal vermekden öz halyklygyn misal berdi. Dedim bu kafirler aýdyp otýar. Biz yeketek Allah'ın ibadet edilmekligine şübhem var diýdi. Onda Allah Taala özüne münasip başga ady misal berdi. Men yaradan, oňa da şübheňiz barmy? Müşrikler näme diýär? Ýok diýär. Sen yaradanlygyňa da şübhemiz ýok diýär. Sen meni yaratdyň. We bar näme mahlukatlar yaratdyň. Yedigat asman, yedigat yer yaratdyň. Onda Allah Taala näme diýär? Şuňa şübheňiz ýok bar bolsa, onu yaradanyň ibadet edilmekligine nerden şübhelenýäňiz diýär. Ol näme? Akla den gelýän zatda. Şunu akla den gelýän zatdan ebeden. Meni yaradan bir Allah diýen bolsam, şunuňmy? Meni Allah'dan başga hiç kim yaratmady. Men halygymyň Allah'dygyna şekim şübhem ýok diýen bolsaň, inni sen şoňa ibadet etmeklige näme şübhelenýän diýär. Şunu. Ol akla sygýan zatda. Şoň Allah Taala bolýar diýär, meniň ibadet edilmekligime şübhe etýän bolsaň, onda men yaradyp, men halykdygyma şübhe eden zat diýär. Oňa da şübheňiz barmy diýär. Ýa oňa hiç bir müşrikiň şübhesi ýok. Şunu. Onna ibadet etmelige ýerge galanan şübhelenýärler, özlerini şeytana oýnatýarlar, akyllaryny ulananoklar, pikirlenenoklar. Fahum kafaru li'annahum shakku fi sihhati da'wati ar-rusul lahum. Tayyib, inne näme ýanky kowmlar, näme müşrik boldular, kafir boldular. Allah Taala'nın yaradanlygyny inkar edenlikler üçin. Nälanym? Allah Taala'nın peygamberlerine şeklenenler üçin. Şunuňmy?
Şolar çyndanam Allah tarapyndan ugradylanmy ýa-da hem ýalançy adamlar. Şoňa şübhelendiler. Ve da'vatur rusuli lahum ala mamarril azmani mihiyet tawhid. Ve peygamberler näme da'vat eden zatlaram näme asırlar boyu nämedi bir tawhiddi. Asırlar boyu peygamberler bar da'vat etýän adam bir tawhiddi. Bar Allah ibadet etmeklikdi. Ana şu peygamberler kowumlarynyň kafir bolmaklyklarynyň sebäbi näme dedi? Şu peygamberler çağırýandy. Dogrymy? Dogry däl. Şoňa şübhelendiler. Peygamberler çağırýandy nämedi? Bir Allah ibadet edip. Şübhesiz yeketek ibadeti haqqıl Allah diýdiler. Allahdan başga ibadeti haqqıl zat ýok diýdiler. Emma bular şübhelendiler. Şunuňmy? Indi buta çokunsa bolanok mu diýdiler. Ya İsa Musa çokunsa bolanok mu diýdiler. Ya gysda namyzy ewliya pirler çağırsak bolanok mu diýdiler. Şübhe düşdiler. Indi şu şübheler üçin Allah Taala näme diýip hökm etdi şolary? Kafir diýip hökm etdi. Indi olara kafir diýildi. Şolara kafir diýilmekligine näme sebäp bolanlar? Şu wagt ummatda da bar. Şu wagt ummatlaram, şu wagt özüni islama ýönkýän adamlaram näme şeklenýärler? Muhammed peýgamberiň hak peýgamberdigine şeklenýärlermi? Ýok. Allah Taalanyň yaradanlygyna şeklenýärlermi? Ýok. Ölen soňlar diýiljeklerine şeklenýärlermi? Ýok. İslam dinine şeklenýärlermi? Ýok. Ona näme şeklenýärler? Inne biz şu ewliya peýler araşydynman bir Allahdan soram bolmy. Şuňa şübhelenýärler, düşündiňmi? Biz oğul gayri islameklik üçin gabrlara yıkılman diňe Allah'ın ýoluna yıkılman. Mana şoňa şübhelenýärler. Şoňçyýem olar müşrik kafir diýip näme hökm etýär sebäbi şo zat üçin öňkü peýgamberler öz kowumlaryna näme müşrik diýdiler. We Allah Taala da ýanky zatda şübhelenenler üçin olara kafir diýdiler. Indi näme üçin Allah we Rasulynyň öňkü adamlara kafir diýenligiň sebäbi diýenlikleriniň sebäbi şu wagt adamlar tapylyp dur bulara näme üçin biz müşrik diýmeler. Bulara da biz näme müşrik diýär, kafir diýär. Kema qala Taala Enbiya surasının 25. ayetinde de şeýle ayet gelýär. Ve ma arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi ennehu la ilaha illa ana fa'budun. Bir peýgamber ygratmadyk diýär Allah Taala. Megerem olara näme şeýle buyurduk? Bir Allah çağırın, ennehu la ilaha illa ana. Näme olara buyurduk diýär, wahy etdik diýär. Menden başga ibadete haqqal ilah ýokdur. Fa'budun bir maňa ibadet edin. Ne şunu wahy etdik diye. Bar peýgamberlere. Yani näme bir agızdan näme bar peýgamberler birinji çağıran zady näme eken? Bir Allah ibadet etmeklik eken. Ve Allah Taala bar peýgamberlere birinji buyuran zady näme eken? Bir özüniň ibadet edilmekligine näme çağırmaklyk eken. Ve ýene A'raf surasının 59-njy ayetinde şeýle ayet gelýär. U'budullaha ma lakum min ilahin gayruh. Bar peýgamberler kowumlaryna näme diýipdiler? U'budullah, bir Allah ibadet edin. Ma lakum min ilahin gayruh. Size bir Allah'dan başga ilah ýok diýipdiler. U'budullaha ma lakum min ilahin gayruh. Bir Allah ibadet edin. Size bir Allah ibadet ederden başga ilah ýok diýdiler. Sebäp diýsem näme? Allah'dan başga ibadet etmeklige hiç bir zat ýok. Bir Allah ibadet etmeli. Çünkü ol hak, emma Allah'dan başga käbir zatlara, käbir adamlar ibadet etýänem bolsa, olar näme batıl, olara ibadet etmeklik bolanok. Ve Nahl surasının 36-njy ayetinde şeýle gelýär. Ve laqad ba'athna fi kulli ummetin rasulin an i'budullaha ve ijtanibut tagut. Biz şübhesiz bar ummatlara peýgamberler uğratdyk we ol ummatlar peýgamberlerini we ol peýgamberler ummatlaryny en i'budullah bir Allah ibadet edin şuna çağırdılar. Veştenibut tagut ve Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň barysyndan daşlaşyň, terk edin. Bu zatlarym gaýtardylar diýär. Görýän bar peýgamberler ummatlaryny çağıran zatlary bir Allah ibadet etmeklige çağırdylar we Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň terk etmeklige çağırdylar. Emma bu döwürde şu peýgamberler çağıran zatlaryna çağırmak we peýgamberler gaýtaran zatlaryny gaýtarmaklygy näme? Cenayet daýil ýa. Sebäp diýsem näme? Şu kapyrlar näme şu öňkü geçen kapyrlar nesili. Öňkü adamlar näme peýgamberler cenayetgär saýdylar, indiki adamlar näme peýgamberler miras düşer ulamalaryny näme cenayetgär saýýar. Wa hum lamma shakku fi at-tawhid lazimahum shakku bi zatillahi ta'ala alladhi khalaqahum wa fatarahum fa ahsana khalqahum kama qala ta'ala afillahi shakkun fatir as-samawati wal ardi. Haçanna olar diye
Yani Allah Teala yankı ayette misal verdi. Enne siz Allah Teala'nın 7 kat asman 7 kat yeri yaradanlarına şek etýäňidim diýdi. Näme üçin şu misal verdi diye. Haçan ne olur diye Allah Teala'nın näme ibadetde birlemekligi, tawhidde şekleniler bolýar. Näme şulan şeki näme iterdi diye olur. Onda Allah Teala'nın yaradanlarına da şeklenmekligi iterýär diye. Sen Allah Teala'nın hakiki ilah digine, bir şoňa ibadet etmekliğine şübhelenýän bolsaň, onda belki sen şübhen vardır Allah Teala'nın yaradanlygyna. Şoňa Allah Teala inni siz maňa ibadet etmeklikde şübhelenýäňiz. Inni meniň yaradanlygymda da şübhelenýäňiz diye. فهم لم يشكوا بوجود الله تعالى وإنما شكوا بتوحيده فلزمهم أن يشكوا به تعالى أنه المألوه المستحق للعبادة. إن أولرنا ما الله تعالى بعدنا şübhelenmediler danim. Onun ibadet edilmekliğine şübhelendiler diye. فلزمهم Onda näme Allah Teala'nın ibadet edilmekliğine şübhelenilmelidir diye onu näme? Şulan şübhesinden yine bir şübhe gelýär. Olam bir Allah ibadet etmelimi? Yeketek ibadet edilmekliğe hakkılmı hakkıllal oňa da näme? Şübhelenlikleri bolýar. Emma sen Allah Teala'nın badygyna şübhelenmeýän bolsaň, onun näme yeketek yaradanlygyna şübhelenmeýän bolsaň, onu sen hükmani suratda onun yeketek ibadete hakkıllygyna da şübhelenmeli däl. Emma Allah Teala'nın yeketek ibadet edilmekliğine şübhelenýän bolsaň, onda sen näme başga zatlarda da şübhelenmeli bolýar. Enne hadisde gelýär Sahih Müslimde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Eşhedü en la ilaha illallah ve enni rasulullah. La yalqa Allah bihima abdun gayra şakin fihima illa dakhalal cennet. Şu eşhedü en la ilaha illallah ve enni rasulullah sözi. Şuna şek şübhesiz, şu sözde şek şübhesiz Allah Teala duşan adam gönü cennete girer diye. Şu iki sözde şek şübhesiz näme? Allah duşan adam şübhesiz näme? Cennete girer diye. Yani bir adam näme kelimesini şowurdu. Eşhedü en la ilahe illallah dedi ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedi. Ödem şek şübhesi yok bir Allah Teala'nın yaradanlygyna. Bir Allah Teala'nın yeketek ibadete haqqıl Allah'dygyna, bir oňa ibadet etmelidigine, ondan başga hiç bir zada ibadet etmeli däldigine. Ve näme Peygamber Muhammed Peygamberin hakiki Allah tarapyndan uğradylan peygamberdigine ve insan kudugyna. Ondan soň peygamberin gelmeýändigine. Şu iki sözde näme şek şübhesiz Allah şu iki sözde näme şek şübhesiz diýip, şu iki sözde şek şübhesiz ýüreginden kabul edip, şu iki sözde şek şübhesiz amal eden adam Allah duşsa şol adam näme? Gönü cenneti. Emma bir adam şek şübhe edip duşda näme bolýar? Onda ol adam cenneti bolmaýar. Ve yine Müslim'de gelen hadiste şeýle diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "Men yeşhedü en la ilahe illallah mustayqinan biha qalbuh febeşşirhu bil cennet." Kimde kim şaýatlyk beren bolsa diýär. Yeketek ibadete haqqıl bir Allah'dygyna ve ödem şon çin yüreği bilen kabul eden bolsa diye mustayqinan biha qalba yaqinen näme şek şübhesiz yüreği bilen kabul eden bolsa diye onu cennet bilen buşlar diye. Görýän? Emma bir adam şu kelime-i şahadan aýdyp näme çin yüreği bilen kabul etmedik bolsa ya da şek şübhesi gitmedik bolsa oňa cennetde Allah oňa dowdak buşlar bolýar. Şunuňmy? Şoň şüp näme her bir musulman näme dinini oyun tutmalar ve cennet ansat ya da mugut ya bahatsız ya amalsız kazanılyanlar etmeler. Cennetin näme galyňy var, o cennetin galyňam näme amal, şunun amalyňam şerti var. Olam halisan lillah diýilmeli. Arasy Allah'ın rızalygy üçin diýilmeli. We her bir edilen ibadet halisan lillah, Allah'ın rızalygy üçin edilen ibadetam Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in edişi alak bolmaly. Ve her bir dille dilen la ilahe illallah näme almana düşünen bolmaly. Her bir musulman dille kelimesini şowuran soň osyň maňysyna düşünen bolmaly we ony şin yüreği bilen kabul eden bolmaly. Ve halisan lillah diýen bolmaly we onun kalbynda zerre kadar şek şübhe galmadyk bolmaly. Haçan şoňa suratlarda, wagtlarda, şertlarda la ilahe illallah'ni aýdyp kelimesini şowuran adam musulman saýly emma ýa-da agdalan zatlan haýsam bolsa bir tapylmasa ol adam näme la ilahe illallah diýenem bolsa, musulman diýenem bolsa özüne, namaz okuyanem bolsa ol adama musulman diýilmeýär. Şunluk bilenem şu kitapdan şunu geçek dersimiz tamamlaýar. Kimin ýa-da okan wagtlamada degişli
nämen soragy on sibun bab bolsa sora bermeli. Allahu Teala a'la ve a'lem.